Hormat prezidentimiň ýetip gelýän täze il bayramçylygyny many mazmuny çäreleri beslemek bilen birlikde bazarlarda we dukanlarda öňüm bolçulugyny üçin ötmek barada ýüňde goýan aýdyň maksatly wezipelerini durmuşa geçirmekde Mary vilayet alyjylar jemgyýetleri birleşiginiň işgärleriniň hemde Türkmenistanyň Tenagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň Mary vilayet bölüminiň tagallasy bilen vilayetin çägindäki döwür bazarlarda we töwda merkezlerine halkymyň bayramçylyk toý taçaklaryny bezejek türlü önümler ilaty ýetirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bayramçylyk günlerine bagtyar halkymyň her biriniň mukaddes maşgala ojagyny toý taçaklar giňden ýazylyp, türlü nazlymatlar bedelýär. Munyň üçin bolsa döwletimizde ilatyň eşretli, bolalyn durmuşda ýaşamakly uğruna ähli mümkinçilikler döredilýär. Vilayetin bazarlaryna we töwda merkezlerine adyk önümleriniň bolçulugy döredilip, olar el ýeterli bahalardan ilatymyza ýetirilýär. Şol haritlaryň içinde Türkmen telekeçiler tarapyndan öndürilen adyk önümleriniň esasy uly orny eýleýändigini aýtmak zerurdur. Bayramçylyk taçagynyň esasy bedegi bolan çörek we çörek önümleriniň, balyk, towuk, et we et önümleriniň, beýlek adyk önümleriniň türlü görnüşleri töwda merkezleriniň tekçelerini doldurmak bilen şol önümler häzirki wagtda raýatlaryň uly isleg bilen alýan haritlaryny öwürlýär. Vilayetin ustad bagwanlarynyň we hususy önüm öndürjileriniň dörejilikli we ihlasly işleri netijesinde öňler ilata diňe mewsumlygyny ýetirilýän adyk önümleriniň ýylyň bütün dowamyna el ýeterli bagadan hödür edilmegem häzirki wagtda döredilýän adyk bolçulugynyň nyşandyr. Bu bolsa Türkmen telekeçileriniň dürli göýek we bakça önümlerini ýetişdirip, ony terligi bilen ilata ýetirmekde döwra biladyşganalarda öňjöýlü rahmet çekýändigini aýdyňlygy bilen görkezýär. Ter göýek we miwe önümleriniň agla we böleginiň ýurdumynyň babadyhanlarynyň hemde hususy önüm öndürjileriniň ihlasy bilen ösdürilip ýetişdirilip, ýylyň islenlik pasyna halkymyň bu önümler bilen ýeterlik üçin edilýändigi hasam gowandyrjydyr. Şeýle hem adyk önümler özüniň ýokary hililigi we harytlyk derejesiniň ýokary bolmagy bilen tapawutlanýar. Arkadagly gahryman serdarymyz daşary döwletlerden getirilýän adyk önümlerini orny tutup bilýän önümleri öz ýurdumyzda öndürmekligi esasy wezipe hökmüne kesgitleýär. Şu wezipeler durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän vilayetiň döwlet eýetçiligine we hususy gärhanalaryna öndürilýän önümleriň daşary ýurtlardan getirilýän önümler bilen bäsleşip bilýändigi hem aýratyn bellenmäge münasipdir. Bayramçylyk toý taçaklaryny bedemek maksady bilen bazarlara we töwda merkezlerine gelýän alyjylar öz isleg bildirýän hemde harytlyk derejesi ýokary bolan adyk önümlerini, bayramçylyk towgatlaryny el ýeterli bagadan satyn alyp bilýärler. Ýetip gelýän täze il bayramçylygynyň öň ýanyna günlerde vilayetin ak bazarlarynyň we töwda merkezleriniň ilatyň ösün isleglerini kanagatlandyrýan adyk önümlerinden we harytlardan dolup durmagy, bagtyar raýatlarymyz üçin ýokary derejedäki töwda hyzmatlarynyň ýoly goýulmagy, Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyň asylly başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýän Arkadagy Gahryman derdarymyň halkymyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmak barada tagallalarynyň aýdyň netijeleridir. Vilayetin bazarlarynyň we dukanlarynyň datly miwelerden, göýek önümlerden we beýleki zerur bolan adyk önümlerden dolup durmagy, bagtyar raýatlaryň bayramçylyk ruhuny hassa belende göterýär. Vilayetin çägine hereket edýän bazarlarda we töwda merkezlerine adyk önümlerden bir hatarda arşa bedegleriniň, körpejeler üçin dürli oýnawaçlaryň we sowgatlyk harytlaryň köp görnüşleriniň bolmagy hem müşterileriň öten isleglerini kanagatlandyrmaga dolu mümkinçilik berýär. Täze il bayramçylygy münasibetli Mary vilayetiniň ähli bazarlaryna we töwda nukatlaryna döwrüň talabyna laýyk işleriň ýoly goýulýanlygy illeşlerimiň bayramçylyk ruhuny göterýär. Bagtyar illeşlerimiz halkymyzy eşretli zamanada ýaşatma uğruna uly tagallalar edýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyza we Arkadagy Gahryman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.